Söýeniň elinden ebedi tutup, Ýagşy güne şükür, ýamana şeker gatyp uzak ýyllaň menzilin ötüp, garrylyk üstüňe guýanda pikir. Gara saç çalarsa ýaşyna ýetip, Ýygyrtlar ýüzüňde ornaşsa çukur, Daňdanlar soňky deý başlasa atyp, Gurar dodaklaryň, gözleriň sokur. Elleriň titredip bir käse çaýy, Içseň olam ötse damagyň ýakyp, Aýryp bilmän dyza bulaşan laýy, Üç aýakly gezseň biliňi epip. Söýerin. Şol wagtam seni hyýaldan, 53-iň doly gojalygyňa garamazdan üç perzendi ulaldan ýaşy ellä ýeten ejeligime ýüregiňde mençe güýç ýokdugyny unudanyň ýyllar duýdurar maňa. Söýgimiziň kimde beýikdigini ana şol wagtlar aýdaryn saňa.